Esenlikler yurttaşlar. Hoş geldin İldeşim. Hoş bulduk. Esenlikler yurttaşlar. Geçer. Bugün neme deli bugün şöyle başlayayım ben. Yine Türkmenistan vardı. Türkmenistan bir agrar yurttur. İlatın ağlava bölügi ovada yaşayandır. Yani ova hocalık ve Türkmenistan'ın ekonomikasında ova hocalık nemenin katı ulu rol oynayandır. Esası bölügüm, ekonomikanın esası bölügüm ova hocalıkta da. Ondan soň neme ova hojalygyň uğurlary var. O da esasy ekinçilik bilen maldarçylyk. Bu ova hojalygyň nemede oynayan bir rolu vardır. Bu da ilaty imit bilen üpçün etmek. Ilaty imit bilen üpçün edýär, imit hopsuzlygy üpçün edýär we neme yerler, iş yerleri amaçylýar da. Hem nemeleri şol yeňil tenagat var, tekstil, ýanak, onsoň pişivoy pромышленность ýara, emit nemet var, sektory var. Olara da hammada taýýarlap berýär da owa hojalyk. Ony etýän işi ekonomikada roly gaty nemedir, uludur. Indi men many näme üçin aýtýan, şöyle hani geçende canlı yayında taparan neme var da Vilnius'taki hava yolları aeroport var da söz açtı da. Yine bizim Türkmenbaşı nemet vardı. Kızıl aeroport var da. Onu yıktılar da yani yerine Ulakan bir aeroport kurdular. Metelem şoňa geregem däldi. Sebäbi öňkü aeroport hemme nemeleri görüp oturdy. Yurdun nemetini, işini görüp oturdy. Emma näme üçin yıktılardan onun yerine de täze bir aeroport saldylar. Sebäbi hani geregemiyordu täze. Ýa biziň ýurt bir turist gelip oturanak, turist gelip oturanak ýurda. Ýa bir neme insanlar çykyp bilýär daşary ýurda. Ýapyk ýurt bolansoň Türkmenistan täze aeroportda gerek ýokdy. Öňkü aeroport hany gaýet gowy işini görüp oturdy. Onsoň indi şol täze aeroportda çykarlan bir pul bar da. Onuňa meçberi 2 milyard 300 milyon diýerler. Indi biz bara kiçijik bir örnek bilen indi şu owa hojalygynda kiçijik bir örnek. Owa hojalygy näme üçin aldyk? Türkmenistanyň aglaba bölegi ilatyň owa hojalykda owada ýaşaýandyr. Şoň üçin owa hojalyk gaty önemlidir. Türkmenistan üçin şu owa hojalyk belki bir kiçijik örnek bilen size şu ne derecede yani aeroportda çıkarılan 2 milyar 300 milyon var ya, ne derece ulu bir maştapta oğurluk edilenin nemesini görkezjek bolýar, maştabyny görkezjek bolýar da. Ne derece korkunç bir derecede nähili oğurluk edilen, halkın pulu nädip oğurluk edilen, halkın geljeginiň nädip oğurlandygyna bir kiçijik misal getirip berjek bolýar. Sözü ben size geçirsem, nereden beri? Bolýar. Indi da 2 milyon 300 dip belgeler var. Kazyadaş aeroportdan çykany. Ýöne hana arada ýaňa bella geçdiňde 2400 sagatda ýol çykamat edip biljek aeroport Vilniusda 50 milyona gurulupdyr. Indi biziňkiň ara tapady näçe bolýar? 50 bolanda 1 milyardda 20 etse 2 milyardda 40 etse 2 milyon 300 46 etse bolýar da. 46 etse gymmat üstesinde de birinjikler biziň ýurdumyza gerek gal onuň ýaly. Aeroport. Ondan soň Vilniusdakydan hem pes nemesi adam kabul edip biljek. Indi garaşda soraglar näme üçin edildi? Ene şu taýdan akyllyca hereket edilip döwlet akly bar bolsa ýurdun içinde näme edip bolardy? Yani bir
vatandaşlarymyz, yurttaşlarymyz yurt daşyna çykyp geler ha. Onda munda hyzmatkär bolup içinde daýhan boljak bardyr, üzümçülükde, öndürmezde höwesli bardyr, ýa maldarçylykda höwesli bolan bardyr. Indi şolaryň ýanky ene 2 milyar 346 etdi. 300 milyon pulun 1 milyoncuğunu men hatap berjek. Ne şonu bir sany 1 milyonu sığır ferma, süt öndürücü sığır ferma diýip alsak, ne şonuň hemme adamdan daşar döwletden alýar. Sonda 2-3 adamlyk hojalyk, ýani bir hojalygyň er aýal ýa oglugy izi bolar ýa enasy atasy bolar şol. Ýani bir hojalyk üçin normal ortaça hojalyk üçin indi sade nämeler gerek bar? Maldar bolmak isleýänler näher? 100 tane sığıra yurttaşyndan alsaň ortalama $2000 da aşağı ýokary. Ondan soň 100 hektar toprak gerek. Doğrumy? 2 sany traktor ululuk içili. Ondan ferman guruluşuna ýene de material bir yurttaşyndan gelýär. Ondan ferma üçin ot ekersiň. Onu emetmek üçin, onu kesmek üçin oty. 2 tane traktor pirse alarsın. Ondan otuňy zadyň ýükleji, düşürji neme gerek? Pagruşyk bardy şeýle ilkada bolýar, kowşamda bolýar oňa şol. Ondan iyi paýlayan gerek. Nemäň içinde, fermaň içinde sığırlaryň öňüne dökýändir. Ondan 2 tane ýol jekersiň, mekke kersiň, başka neme arpa ýa dän nemelerinden de ondan ýa-da ene çugundur şundaram belli bir ekilen 1 hektaryň ene %3%, %2% gerek ýa-da neme önümçülük üçin hokman ýani. Diňe şunduram da ýani kökli miwe diýär, kökli miwe geçerler tutmaýan. Ondan bir san pulu alarsyň. Ondan derman sepýär. Ekän aladyňa derman sepmeli da mörmejekden. Ondan ýanky 100 tane sığır sagyp biljek stanok bar. Olam 150 000 we 200 000 dolar aralykda da ýani birisi ýeka sığıra hyzmat edýän 70-80 000 dolar aralykda, iki sığıra hyzmat edýän stanok ulusy 150-200 000 aralykda. Olam hemme zat daşar döwletden gelýär. Ona diska gerek, barana gerek. Otuň ýagyşda diýen bolar ýeneden güýzek ýa-da günler o ýüzüne çöwürmek üçin oňa traktoryň ýerine bir çöwürlen neme bar, mehanizm bardyr, agdar keçikden neme. Ondan çykan dersiň bar nemäň, ders saat asta bir bagjagaşyň bolar ýa ekin ýeriň bolar. Onu ýükler raket pytratmak üçin elde döküp bermeli da ýörüte ulakan neme bar. Nähil dedim, 1,5 metresiýaly ýöneketel traktor teleşkanyň 1,5 metresiýaly. Yani dersi pytrat, sen türk barýan traktor olam ýygyňda setip barýar da öýdü. Mehanizma içinde. Onuň içinde ýani ferma guranda işledeňde elektrigine, suwuna, dizel ýanyňyzy bar, benzin ýanyňyzy bar, öz kiçik ulagyňa. Onuň bu traktorlaryň ulagyň nemesi bar, ýag ýanyňyzy bar. Şunun hemmesini hasaplaňda aşağı ýokary $1 milyon çykýar. Ne seredin? Diňe 1 milyon çykdan indi seredin häzir şöyle hasaplaýan da bir sığır ýylda 4000 litr süt berýär. 4000 litr süt berýän gündelik ýani 13 litr aşağı ýokary ortalama hasap berýän. Ondan şunu 100 tane sığıra köpeltýär, näçe bolýar? 4 milyon bolýar. Bizim halkymyzda 4 milyon ýok. Halk üçin hem ýani bir adamyň ortalama gündelik imeli nemesi süt ýa süt önümlerini ulanma
Nähili weden ortalama ulanma normasy diýip 890 gram ekeni. Birin süt içer, günertan işinde ayran içer, akşam öýüne gelip gaty ýer. Şonuň ýaly ortalama ulanjak nemesi. Käbir hojalyklar az içendir, käbir hojalyklar köpürak ulanýandyr. Ne ýaşlylarda, mekteplerde, ne döwlet çekilip bolsa, hasam köpürak ulanmana mümkinçilik bar çagalara. Ya süt aş edip berersin, herkesli kaşalar edip berersin. Ýydanrak bolarak gerek ýaşlygynda. Nezerede bir sancak fermanyň 4 milyon süt berýär bir ýylda. Indi şol häzir 10 san ferma bolanda nireler bar. Peynir ýasalar indi ýurdun içinde ulananyň daşar döwletden ene Türkmenistanyň nemesine seret statistika, seret ýasal Diňe süt we süt nemesi bardyr, paraşok diýip geçýär. Şol diňe ýurtdaşyndan gelýär eken, özümizden az çykýar eken. 1 manatlyk çyksa, näçe şu taýda 60 manatlyk ortalama içerik girýär eken de. Import bolýar eken. Şol marojny ýasalýan neme guru süt paraşogyň ýurtdaşyndan gelýär. Bize ýetirýän ziýanna. Peynirlerinde diýene daşardan gelýär. Mene özümden yani ýöletende wagtky täze bazar diýip atlandyrylýan bir bazarym. Magazynlarda bar ýurtdaşyndan gelýän, ýöne elde ýasalýan ýürütür, elin diýip alynýan ýokarda diňe bir adam da bardy. Bir adam ýaşaýar ýöretende. Ine şunu häzir bir hojalyga berdim. Neme, ýene 10 san hojalyk etken nähil bolar ýa-da dörer. Hem import yani eksport edip boljak hem ýurdun içinde arkaýyn ýa-ni mekteplere, sadyklara hani çagalar bir ýurdun gelecegidir diýär ene. Şolary süt önümlerden nemetmene, ümçülmetmene mümkinçilik boljakda. Ne bärde men sifralaryny aýdyp ýazyşdyrdym da, ene sagaryň 2000 ortalama traktoryň uly görnüşi bar, $100,000, kiçik görnüşi $32,000. Otoryan 1,5 milyon. Press maneme var. Oňa da nemetmeler sen yorunjaňy o mekkaň soňuny kış berer ýaly neme gerek, press oňaryan makina gerek. Ana ol $12,000. Persepler, Hytaýyň persepler $5,000 ýöne garanti ýok diýär. $5,000 ýöne Ýewropeski persepler alsaň $20,000 ortalama. Ýöne uzak gitýär. Ýene pagruşuň $58,000 ortalama bir fermada ulanmak üçin. Şoň hemmesi aşağı ýokary $1 milyon düşýär. Indi ande şo ýanky 100 sagryň şikirdesi 4 ýylda ýapýar eken şonu. Neme süýdem nemeni 60 sentden urdum da men aşağı ýokary 60 sent ortalama. Şonda $270-250,000 neme girdeci getirýär. Ýöne onuň üçin neme geçmeli, nähili diýelim, okuwny geçmeli. Hem veterinar bolmasaň veterinarın bäri bolmaly. Traktordan başyň çykmaly, makinadan başyň çykmaly. Yani bir az wagt okumaly. Yani şurdan hemmedatdan sen başyň çykyp durmaly da. Biriň sığırlardan başyň çykýan bolsaň, biriň traktordan başyň çykmaly hojalaryň içinde. Hemmedatyň özüň nemetmeli. Şonda uktada garaşmasyň, başga ýerine etdirjegim bolmasyň, özüň bilip dursaň professional adam bolýan, işiň has wagtynda etmegiň dökdönşsiz dowam edip durmagyna sen mümkinçilik berýäň-de öz işiň. O zaman nemetme, işleme nemesi üçin alýan-da sen dowamly bolmak üçin, şu taýdan pul gazanmak üçin, hojalyňa bir pul getirmek üçin öz giderlerini
ulanma üçin professional bolmaly bolýar şu zatlardan. Yani professional bolanda biziň häzir mal çopanlarymyz ýa kiçik mal çopanlarymyz çöldäkiler mal yaramasa garaşyp durany haçan demeden gelerdi. Haçan jaň etjek, haçan neme mal doktor gelecek diýip özleri neme diýip görürler, seredip görürler. Neme malyň içine çötürsene bine diýär, bire yaranok. Şonuň ýaly. Ýa-da hallanmadan şonuň ýaly. Ýa olar bir näçe şondan niýetlenip şo taýdan pul gazanlaýyn diýip barýarlar, onsoň akçam bolmaly bolýarlarda. Hemme zady başaryp durmaly bolýar, özüňden bitip durmaly şoň işleri. Indi bärde men onu aýdyn, häzir bunu Ona çelle men dowam edeýin. Diýmegine deme bir şol 2 milyard 300 milyonyň 1 milyon dollaryny alyp bir tane 100 sanak mal alyp saklajak diýen bir maşgala diýeli. Bir 3-4 adamdan ibarat 2 şagat bar bolan bir maşgala 1 milyon dollary yatyrsaň 100 sanakma 100 bilen 300 mal aralygynda 2 adam saklap bilýär munyň tehnikasyny abispeçit etseň dogrudan üpçün etseň tehnikasyny edip bilýär we 4-5 ýylyň içinde de muny üdüp bilýän eken. Bir ýöne şeýle bir zat bar. Ine diýelim şulara 1 milyon dollar yatyryldy. Şular indi süýt alýarlar, dogry dämi? Bu süýdem ham maddadyr. Seredin süýt nemede uradymy? Munyň bir sancak nemeden ene bir sanak şu iş başlanan adamdan nähili iş açylyp gidirýär. Gaty zincir ýanak iş açylyp gidýär bulardan. Eýem peynir etýän nemeler açylyp başlar. Peynir oňarýan nemeler açylar, kärhanalar açylar. Kiçik herkes neme özüniň şahsy peynirhanasyny açyp biler. Otaň süýt gatyk önümleriniň nemesini açyp biler, kiçijik öz kärhanasyny açyp biler, dogry dämi? Ona soňyň eti bar, et diýeli. Ine et konserwa kiçijik kärhanalar açylyp bilinär. Eredin, ondan soň indi bularyň alym güýje ýükselip ugraýalara. Bular indi girdejam alyp ugraýar bu adamlar. Girdeji gelip ugraýar, bularyň neme tatyn alma güýjem ýokarlanýar. Bu adamlar gider öýüne mobilya alasy geler. Eýem näme? Mobilya satýanlara talap bar. Mobilya satýanlar ine iş bulara açylyp başlar. Munyň çagalary bardyr. Mekteplere gitýär, mektepde ine mugallimler gerek. Dogrymy? Ondan soň neme daşar ýurda, ýurduň içine gezmek islerler, daşar ýurda çykmak islerler. Ine howa ýollaryny işläp urar. Ýurduň içindäki teniň ýurduň içiniň biziň ýurduň içinde de gezmeli ýerler käne. Ýurduň içini gezip urarlar. Al sana kiçijik her kim otel açyp biler. Gezme bir kiçijik turistik nemeler açylyp biler. Dogry dämi? Munyň içinden teredin ine bular nemesini strahovanie dilýär. Türkmençesi näme bolýar strahowka? ätýaşlandyrma. Ätýaşlyk olara da talap güýçlenip uralýar. Ol nemeler açylyp uralýar. Şunu strahovanie edilen kampaniýalar zatlar açylyp uralýar. Ne bulan mallaryna veterinarlar gerek, mal doktorlar gerek, dogry dämi? Bulara talap. Eýem bir tancak iň esasan mara daşar ýurda gitmez, maşgalalar bozulmaz. Baga güýçlener, maşgala institutumuz sagalyp başlar. Hiç kim maşgalasyny taşlap, ýa çagalaryny taşlap, ýa gelini taşlap daşar ýurda çykyp ýanak edet görmek gerek galmaz. Bilece işläp bererler çagalary bilen. İsleteler daşary dem alma. Ine bugün biz türkü gary işçi olarak gelip işlemezdik de belki dem alma gelerdik. Eger o ine şeýdip akyllyca şun ýanak boş pullary, boş hiç nemesi bolmayan, işlevi bolmayan zatlara pul yatırılmaly. Şun ýanak peýdaly zatlara yatyrlanmasa biz bugün ine Türkde, Russiýada, daşary ýurtda entap ýörmeli millet däl-de.
Yekece 1 milyon dolar yatıranlaktın ne hili iş açılıp gidiyor gördünüz değil mi? Indi şunun 50 sanak 100 sanak şunyanak. Buldunece bir sanak maldarçılık. Yurdun içinde bunun ekinçiligi var. Bunun nemesi var. Üzümçülüğü var. Başka kene. Yurdun içinde ne amaç bulmayok. Man nevit gaz diýmäninde de neçe sanak neme var. Peydalyda da yatırılsa millet bugün var yine pasport bizim pasport en aşaktan birinci yerde durst diýer. Bizim şu wagt eçerli var ekonomik güýjümüz şeýle bir ýokarlarda bolmaly biz. Arkayın başka yurtlara arkayın girip arkayın gidip demal bilmeli adam abi. Beyttir yüzümüzden alınıp deportasyonlu lagerlerde yatmalı değil biz. Biz şon yanak millet mi? Biz şo millet häzir şon yanak millet oldu. Hiç yerde silanmayan, hiç nemedilmeyen, gatyrymyz, begerimiz bolmayan bir millet oldu abi. Teredin indi bir görün maştabyny görün. 2 milyar 300 milyon pul diýmek näme diýmek? Ha, bu Türkmenin geljegi orlanıpdyr ha. Bizim çağalarymyz şu wagt näme bolmaly? Ýurdun içinde ol bilime ýatyrylan bolsa şunun bir kısmy şu wagt ýurdun içinde bizim çağalarymyz bar-a, biz hiç kem ýeri ýok Türkmeniň aklynyň başga ýurtlardan ya başga adamlardan. Bizim şuň Türkmene bilime ýatyrylan bolsa şuň bilim sektoruna ýatyrylan bolsa bizim çağalarymyz ýurdun içinde nämeler, nirlerde oturmaly bar-a. Biz beýdip daşarda gara işlerde sürünüp görüljek bir millet bolmalydyk biz ýatyrylan bolsa. Maştaby görýäňizmi? Nä hili geljeğimiz ogurlandy. Biziňki däl biziň çağalarymyzyň, biziň boljak çağalarymyzyň arka nesillerimizin geljegi ogurlandy. Biz başgaça ýaşap bilerdik. Has gowy ýaşap bilerdik. Ýa-wa. Indi men dowam etbilermi? Hawa Indi şol diňe bir tan aeroport diýip görüp neme oturjan. Tabi ne bularyň ýollara, ýol akmy, pul aklama üçin ýol şahsiýa gurduk da Türkmen awat arasy mara arasy gurduk ya da şu arasyna gurduk diýär. Ondan indi şu wagt Saraldan aňary goş garalyga gurjakmyşlar Hataylar bilen birikdirip uly magistral 2 milyarddan gowrak çolan. Beret näçe yüzlerçe ferma, yüzlerçe mal ferma, onlarca üzüm plantasiýasynyň nemesi pullary gidip turyş ataky atyldy. Ýani döwlet akly bolmasaň diňe pul aklama, juwy doldurmak ýa-ni hereketler hakykatan mene biziň enaçamyzama içkili bir ýaşuwum görmedi. Olaryň durmuşyny ellerinden aldylar. Biziňkini şeýtdiler. Endi bizden bolanlankynam ýene aldylar. Indiki boljaklankynam alyp oturlar şu hereketler bilen. 2 milyar 300'ün içinde näçe halka nemeler var da iş etmäne, hünärli bolmana, ayağı üstünde durmana, mertebeň bilen ýaşamana, mümkinçilik bermäne, üstüne ol adamlar öndürücü adamlar senin Türkmenistanyň awraýynam ýokary kaldyrýarlar, öndürüjü bolsa. Şu wagt gel pasportumy iň soňunda dälde ýokarlanyp gitmeli. Ýa-ni eksport edersiň diňe özüňden nemme däle. Biziň üzümlenmez gowy şeker nemesi. Şeker oranyny ýokary öýtdi. Dogrymy? Ne Saýyz döwrem Russiýa akidlende oçura durup alýarkenlerde Türkmen nemme winolarynda atlarmy. Näme üçin şonu ýene täzeden önümçiligi gelip bolanok. Näme üçin şol ýylda mesela maýdan 10 ton
vino eksport edilen olsa sayıldı. Ne şu var sonra 100.000 ton etip bolanok yani 1 milyon ton etip bolanok. Halka bir giden iş olacak. Halk adam yaşayacak, toprak eýesi boljak, günär eýesi boljak. Neme kuşak yani nesil dowam edip bolar dagdalarda maldarçylygynda da daýhançylygynda da üzümçiliginde de başga önümçiliklerinde de öndürücü adamlar boljak. Şonuň ýaly sen ýurtdaşyna ýokary hili önüm çıkarsan sen teknologiyada yani bilimin hem güýçli boljak. Yurttaşynda hani Singapur diýdi, Ýaponiýa diýdi. Ine şo ýurtlaryň bilime kän pul ýatyrýarlar. 6-7 götermeýän milli hasylatyň şonu ýatyrýarlar. Ortalama ýatyrylýanda. Şol bilime ýatyran üçin hem ine şundemäň özem bilim daýny bir sancak ferma diýse, çok pula 1 milyon dolar elinde bar diýip alaly. Şoňa bilim bilen ýakynlaşdyň, näme etmeli? Halky bir zat öndürýärler, bir zat döretmeli. Ine 1 milyon dolar o näme goýdy? 4 ýylda ortalama 4 ýylda näme çykýarsyn goýan puluny. Hem şolardan süýt öndürmekden, süýt önümlerini öndürmekden hem ussat bolýar. Hem halkyň içine näme diýär süýt önümlerini doýan hem mümkinçilik bolýar, ödürleýän. Diňe ýekeje şol 2 milyar 300'ün içinde bir näçe ne edip bolýar bunyň bir näçe. Hawa diňe bir tanak nämeni aldyk diýip otyr da bu diňe maldarçylyk diýil, bu maldarçylygyň demesi bar, bir diňe mal taklamak diýil, bunyň balykçylyk bar. Dogrymy? O da gaty näme peýda tagla bilýär. Onsoň näme bar? Ösümçilik diýerine balçylyk bardyr. Balar taklap bal çykarýarlar, bal önümi bardyr. Balyk bardyr, kuşçylyk bardyr. Onsoň näme bizde dagy ösümlik derman diýerse, dermanlyk ösümlikler. Bizde näçe tanyk nemeler bar? Zapovednikler bar. Ösümlik derman bir tane igdanyň özünden bar, näçe tanyk derman ýatap bolýan eken. Ýekeje bizde on ýanak ösümlikleriň gaty kän bar. Şu ýalňyşmasam bar, 1300 tanyk neme bar diýe. Ösümlik nemesi bar diýe, şonuň näçesi gaty kän dermanlyk ösümlik bar diýe da Türkmenistanda. Halyna saňa farmasevtika bilime ýatyrylan bolsa pul, farmasevtler özüňden çykmaly. Ösümlik dermanlaryň bar. Doğru, bunu etjek diýsen bar, hökman gaz bilen neft gerek gele. Gaz bilen neft senin iň esasdadyň güneşiň bar, topragyň bar, güneşiň bar. Onuň üstünde ösüp duran zatlaryň bar. Hani öýle bir nemeleriň bar elinde. Baha biçilmez var, balyklaryň bar, o hökman neft gaz däle. Ve many işlejek iň esasy bulary işlejek. Bulardan bir peýda taglajak esasy akylly insan kapitaly gerek. Şonuň üçin evine ol boş aeroportyň ýerine bilime ýatyran bolsalar, bugün ýurduň içinde bar, ekonomikany galdyrjak spesialistler bolardy eýýam. Yani daşar ýurtlara şu atgary işlerde işlemek üçin däl, maslahat vermek üçin çykan insanlarymız bolar belki. Ведущий spesialist höküminde, maslahatçı höküminde çağırlardı belki bilen insanlar, kim bilýär? Emma bizim şol düşen günümizde seredin. Näme üçin? Başarda şu bir topak terör grupanyň gözü doýmany üçin. Biziň ýa-da şu halkyň agzyndan kakylyp, ogurlanyp alan pulyna Dubayda, o ýerde bir ýerde jaýat alyp
Ýokarda oturan ine terör grupyň garyndaşlary olary bulary jatdyr jutdyr ana iyi geçip kedetip berler. Halk nähili ýagdaýda? Ölüp garlyp gagyn ýagdaýda otyra girin TikTok'a görüň. Kömek soraýany haýsy, öljek bolup ýatany haýsy. Hawa. Ne men dowam eden soň indisini $1 milyon diýip aldyk. Bolýan şonu getirip biljek nemesi da. Indi şu ýagdaý süýt önümçiligi 10 hektar 20 hektar. Haptandan et önümçiligi var 10 hektar 20 hektar. Üzümçilik gög önümçilik gawunyň arpy ýetişdirmeli. Ondan soň miwe ýetişdirmek. Öz almalarymyz, wiśne diýýärmiň, şeftali diýýärmiň, erik diýýärmiň. Ene şu zatlarym neme atçada nähili diýýärdiň gap mikro näme diýilýär, şoňa mikroekonomika diýýärmi şoňa. Şonuň nemelerini atçada ene mesela bagden köpekdiň ýa gawungaty ekdiň ene gül atjara şolaň mesela. Ene bal saklap görenler 30 saniye 20 saniye ýeşil bolançylaryň indiki 70 bolar. Soňky 150 bolar. Ötüp köpelik gidip vakit. Olar bilen näme döwlet akly çykar ýurtdaşynda. Başga döwletde gatnaşyp beren döwletler bilen ene eksport etmäne mümkinçiligi görýär. Ensoň sen häzir bir zady eksport edýän, balyň eksport edersiň ol şonu satyp bilmek üçin sen şeker goşulan bal çykarmarsyň. Bir gezek ýüzüň urlar, gazetden dünýä tanar seniň Türkmenistanyň ballary şekerli diýip garjaşyk arasda balla ýok diýip. Ondan sen emäň ýatar. Şoň üçin otomatik şekilde her kim gowal kaçdyny bal çykarmak nemeler. Şoň üçin jydraşar. Yaramaz bal çykardyňmy? Sen nemeden çykyp gidersiň? Eliňden işiň gider. Hawa aslan men Burada- diýen Dowam edeň. men diýen de kavat diýen öýdi. Yerimiz köp dedim 491 metr ýalňyşmasam. Onsoň insanymyzam az dedim yerimiz köp. Terediň diýen biz öz halkymyzyň üçünçiligini, iýmit howpsuzlygyny özümiz taglap bileriz mesela. Halkymyzyň saglygy üçin, zat üçin neme organik iýjek işlerini halkyň özümiz öndürüp bileriz. Galanjasyndan daşa ekspert edip bilýär. Mesela mene şu wagt paxta bilen buğday da aglawy ekilýändir. Mesela paxta umuman gerek zat däl. Indi birden ýatyrylyp bolmaz bu paxta. Yani ince süýümli paxta geçersin. Senin nemeni neme harbalaryny neme üçin etmek üçin belki täze tehnologiýa bilen zat bilen ýere az zelel berýän tehnologiýa bilen zatla harbylaryňa nemelerini, medisinaňa isteyen adam kimler nemede özümüzün tekstilimize brendam dörötüp bilerler. Täze markalar, brendler dörötüp bererler. Türkmenden artık geliyor. Doğru değil mi? Dörötüp bileriz. Ondan sonra buğday meselesi var. Buğday yine bizim buğdaylar nemedir? Kley kabinası az diýerler. Issy kän bolan soň bizim issy ýurtda biz. Issy ýurt bolan soň kley kabinası azdyr. Yine bulary ol Türkmenistanyň Demirgazyk tarapynda, soğuk bolýan ýerlerde eksen kley kabinası biraz nemedir? Şu taraplarda halkymyza ýeter ýa-ni. Özümüz öňkü neme sortlarymyza geçip özümüziň bizim hem gadymy sortlarymız bar, buğday sortlarymız. Olara dönüp has gowy has organik edip özümüz ýetişdirip halkymyz üçin özümüz nemeni ýetişdirip bileriz. Mesela ondan soň galan ýerine de ýene gawun, garpyz bilen gawullarda bar. Ýylyň 10 aýy issy bolýan ýerleri. Ýylyň 10 aýy biz daşarda ekip bilýäs. Beýleki ýurtlarany 3 ay, 6 ay ıssyda ekip bilýärler. Ondan soň parnikowy sistema geçmeli bolýarlar. Bizimki ýok, bizimki direkt güneşi organik güneşiň özü gelip otyr. Onun üçin biziň gawullarymyz, biziň topraklarda
biten zatlar has lezzetli, has organik. Toprağım neme taňlykly bir toprak bolsa 10 aýyň dowamında ýaşyl, ýene yeşillik diýerler, ýaşyl, gögot, ekibem daşara 10 ay, bir ýylyň içinde eksport edebilýän da daşara. Gabynyň, garpynyň nemeler, miwe türü, süýt, gatyk, et özümizde bar o, bulunmaz bir nimet diýerä türkler. Han yetişecek gel, bizim milletimizin kanı yetişecek gel. Daşarı yurttan adam almalı olursunuz. İşte çok olsam mınca da yurdun içinde. Owa. Şonu men dowam eden. Diňe turu wasta, ýani näme ýakynda bir iş etjek bolan bilim bilen ýakynda. Hasabyny dogry etmeli, iş bilýän adamlar etmeli, ortaga getirmeli şolar. Nähili diýýärdim. Briefing geçirmeli de, mesela maýdan malda süýt dönümçülüğüni etjek adamlar. Şolar briefing geçmeli, et dönümçülüğü etjek adamlar ýene briefing geçme, halka öwretsen bolany. Galan internetde açyk görýän, internetde bar hemmeler. Gece gündüz özüňe öwrenmek islegiň bolsa, internet Google'da da var, YouTube'da da var, Facebook'da da goýup berler. Kim her türlü maldaçylyk, süýt dönümçülüğüni goýup berler. Onu başga döwletlere, islesen başga döwletlere gidip ýa-şo taýdan adamyň metrip öwredip bolar. Dese abi, biziň öz yerli mallarymyz süýdi az berýär. Ýani 10 litr berende yerli mal köp diýip gatykän diýip hatap etdiler. Yurtdaşynda ortalama 4000 litr ýyllyk berýän, o da 13 litr günne 13 litr ýurýarda. Bir kaynam aýyrsam, soğumadan, bölelemeden, ýani höjeklemeden öňden 2 aýyny aýyrsam 13-15 litr, 20-30 litr berip beren sygyrlaram bar. Biziň nemämizde utoşdurmaly da, alışdyrmaly biziň nemälerimizde. Kışlamyz azık buğur soğukrak bolýar, biziň kışlamyz şoňa görä ýatan edersiň, tomuz kızgyňrak bolýar, oňa görä ýatak edersiň. Sygyrlar onsoň nähili diýýärdim, etkilenmez, ýaly ýurtdaşyndan Ýewropadan zatdan sygyr alyp gelseň, seniň howaňa deme öwrenşmek gerek de aklimatizasiýa diýär. Öz ýurdunda 30 litr berýän sygyryň höjegi bolsa şol bärik gelip 25 litr berjekmi, ýa 20 litr berjekmi, 23 berjekmi? Sen nem etmeli da, ýani öz sygyryň öz brendiň görünmeli şo taýdan. Madama daşdan alyp görmeli de, bir ýerde alarsyň. Yerli öz yerli malyň döredersiň. Garaz nem etmeli da, professionallaşmaly şol işin içinde. Öz toprağını öğrenerek ýa-da Türkmenistan nähili ýagly süýt isleýärmi, ýaňsy süýt isleýärmi? Halka öğrenerek ýa-da meske önümçülüğünde etjek bolan ýaglyrak süýt sygyrlardan alarsyň. Ýani süýt ýöne süýt ýa-bir aýranlara da ünsürecek bolsaň ýagsyzrak sygyrlan süýtüň nemesini ulanarsyň, bermezin getirip edibermeli. İnternette şu gat informasiýa käna. Şu mesela nemesini synlap otyrmy? Bir saatlyk, ýarym saatlyk nemesini synlap otyrmy? Nähili diýýärdim, şu videosyny synlap otyň, dinlap otyň, ajanda kommentler bardyr. Şol kommentler açyp seredýän, şu taýda özüňe görärek, her kim öz neme düşünjesini, pikirini ýazýan, şu taýdan bir giden informasiýa alyp boljak da. Neme de öwrenjek adam öwrenip bilýär, ýani Türkmenistanda şu internet bolmasaň bizimkiler bar bilýäni line ýa imo, şol internet şol line imodan ibaret mukadiyada bar ýok. Oňam içine ýürüýte pokdan doldurýarlar. Halk çagasyny internetden çekip dur, internetde girmedi. Şonuň ýaly ýurdun içinde edilen proyektler, bir näçe fermalary, bir näçe işletmeleri ýa
çırak fabrikleri, uğrak fabriklerin nemesini öňüne alyp gelýär şolaryň kulaklama projeleri var. Awada diýip näçe millionlap pul berdiler o taýda. Ýöletene $3.000 ýalňysmadan $3 milyard tak çykdy. Ýölsendäki wagtda 2 tane awada. Şonuň informasiýa barda. Ola maserasyn daşaryp ýokp ýaty. Taş töwerinde neme ýaşar ýaly mümkinçilik bolmady. Kesel köpelip ýaty, baglar gurap ýaty. Hawa. Urnap bölermi? Ondan soň birden ateller Aşgabatyň töwerinde ýol gurunýarlar, mesel dar ýol diýämi, Çamdybil ýol, Arçabil ýol diýämi. Şoň garasyna da şu ýollar näme adam geçýär şotaýdan, käwat bir ulug geçýär. Giň iki taraply ýol edipdirler. Köprüler gerek, ulluq anlahan köprüler näme üçin sil suw geçirýärmişin. Diňe pul aklama gidipdi. Hawa men nemetdim de bir Amerikalıların bir raporu vardı internette. Şonu okapdym. 2007-nji ýylda ýazlanmy. Şonda neme diýär-de, eger üzümçülüge ýatyrylan bolsa, Türkmenistanda diýdiňiz ýa biziň üzümüň nemesi şeker orany gaty ýüksek ısy iklim bolan üçin şekerli biziň nemeler, üzümler we gatgo vino çykýandyr. Eger diýdi üzümçülüge ýatyrylan bolsa, bul diýär. 2007-nji ýyldaky rapor. Şonda bir üzümlendiňe vino däl-de kanda çykýanmyna. Toşawy bar, manyň özüni diýri, özüni täze şekilinde etip bolýar, ekspert vino etip bolýar, toşap, barenya, kompot, kanda kişmişi manyň kişmişi dagy gatygo bolýar. Hem renk taýdan hem lezzet taýdan biziň üzümleriň kişmişleri gatygo bolýandyr. Ondan soň şol Amerikanlaryň raporunda ýazýar, eger üzümçülüge ýatyrylan bolsa diýär-de, hataplak gördirler, geljek ýerdeji 7 milyarddan geçecek eken-de. Ýani girdejisi, emma şo 2007-nji ýyldaky gazdan gelen girdeji 5 milyarda da ýetenok diýär-de. Teredin şonu geçip biljek derece şöyle neme berýärler rapor. Yani gazdan efde gerek gal bir üzümden şonça girdeje girip bilýän eken-de ýurda. Hawa. Ana ine şeýle bir neme ýurdumuz bar. Mümkinçiligi giň bolan ýatyrylsa, dogry ýerlere ýatyrylsa hem akylly insan kapitaly çykjak, hem bir topar ýer açyljak, insanyň ýaşaýyşy gaty ýokarlanjak bir doğrudan insan mertebesine ýakışjak, ýaraşjak bir derejede ýaşap bilýär-de soň insan. Yani şonu bir düşünüp görün, bir tanak aeroportda neçe tanak halkyň pulu ogurlanan, yani düşündürip bilemekda şeýler gaharym gelýär. Geljekmi diýok, meniň çaýgalanmaň çaýgalarynyň aňyrsynyň ýok, geljekmi diýok da. Yani nädip ýaşamaly bir ýurtda? Ýaşap bolýarmy? Mundan soň gowy bolmajak näýem milletiň gözü ýetendir diýip oýlaýan. Mundan soň hiç gowy bolmaz. Ýetjek derejede ýetildi. Geljek ýerimize gelaýdy öýken. Yani millet muny düşünmesi gerek. Mundan soň näme çözüm bar? Ýekeje çözüm bardyr. Ýurduň başyndakylar gitmeli. Ýa-da bir reforma gerekdir. Ondan soň izinlenam lüstrasiýa geçirilmelidir. Ondan soň ekonomik, sosial her nemede sferada reforma gerekdir. Ondan soň biz adam şekilinde ýaşap bilýäs we ýaşap bilersen sebäbi imkanymyz gaty uludur ýurduň içinde. Daşar ýurtda teňep, daşar ýurtdan özümiziň paýymyzy, bagtymyzy, bilmeýän nämämizi gözlemäge gerek ýok.
barda öz yurdumuzda var. Yurttaşlar, vatandaşlar, özümüzün yurdumuzda, yurdundan o yer yoktur. Mani gördük bir de ya. Doğru değil mi? Kim nerede? Hayli Avrupa'da olun, hayli Turkiye, hayli Rusya, nerede olsanız olayın. Öz yurdumuzdaki yanak, rahat hiç yerde yoktur. Ve gözleyen bar da adınızdan bizim yurdumuzun içinde var. Ova. Näme diýär? Halkyň dillaydan-da bagty daşardan o deme. Öz içinde bagty. Bagtymyz ama gura diýen. Hawa, heme daýaly. Şerde duraýaly mani gurrun etjek bolsaň, atkan gurrun etip bolýabilense, kiçijek bir örnekde görkezlikden ne derecede bu ogurluğun ne derecede maştabynyň ululugyny, ana aşy korkunç bir derecede ululugyny görkezmek istedik da düşündürüp bilersiz diýen umydym bar. Ova. Şol pulaklamaların akılsız hareket diýýärler. Akılsız hareket ýani halkyň tähkine ters gelen nemeler hareketlerin edýän nemesi da bizim geleceğimizi alýar. Böyle sağollaşa elin. Olyan da sağ olun dinlediğiniz için. Bizim sağ olun geleniz için. Doğru sağ olun.